Salamu aleykum iyleşler. Şuullar internet ulgamynda hormatly prezidentimiz hakkında juda yaramaz gurrumlar ýaýratdylar. Sizden eçe haýyşdym. Şol gurrumlara inanma. Yalan. Türkmende bir gowy söz bar. İp üýrer, kerwen geçer diýler. Biz şol yalan sözlerin ýetir bolmaly. Gurjak ýal watanymyzda hemişe çağaç bilen gülk sesler ýanglanyp dursun. Goý asuda watanymyzda gowunyp ýaşaly. Yanqıyalı yalan gurrumlar çıkaryan tökmeçilerin yüzlerine köz atırsın. Goý bizi şeýle bagtly döwre getiren hormatly prezidentimiň jany sag bolsun, belet baş aman bolsun. Dünýäň taryhynda Türkmen ýaly toýa bayramy baý döwlet ýokdur. Hemişe ýurdumyzda toý bolsun, şatlyk bolsun, aýdym bolsun, sag bolsun. Bizim şol toýly günlerde sizin ýylgyryşlaryňyza sebäp bolary. Janyňyz sag bolsun.